Assalamu alaykum berqarar dowlatimizin bag'tiyarlık döwründe yaşayan mehriban adamlar. Assalamu alaykum Türkmenistan bir taraflığın mekani yurduna edid arka dağımızın sayasını yaşayan edid vatandaşlar. Mehriban illeşler. Görüşümüz ýaly arka dağımın sayasını Türkmenistan bir taraflığın mekani ýylymyz öz milli öwşüni bilen, öz milli saadlary bilen, milli egineşikleri bilen
dowam edýär. Ina çalsadanat gepleşigimiziň başynda biz gahrman arkadagymyza köp sawatny aýdýar. Oy arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başı dik bolsun, elmadamy türkmeniň milli sunuty arkadagymyzyň saýasynda dünýä ýüzüne ýaňsalsyn. Biz arkadamyzyň saýasynda toýlara, bayramlar ulaşýar. Arkadamyz bugunky günde biziň milliligimizi dünýä tanatdy, dutar gyjagymyzy, gargy tüýdügimizi dünýä meşhur etdi. Biz arkadamyzyň saýasynda bugunky günde türkmen halkymyz milli bahar bayramyny uly depkinler bilen, milli öwüşmünler bilen toýlaýar. Gepleşimizi ne halifa bir milli saýatymyz bilen, halk saýatlarymyz bilen başladyk. Gepleşimizi tomaş etmäne çağırýar mehribanlar, bizden daşlaşmaň. Ondan gepleşigiň başynda nasadanlarymyzam taýyny hazır tanıştyrmaka ýigitler näme diýär? Çal sadanna! Bereketli ýigitler, mehriban adamlar, milli bahar bayram diýilende, biziň görüşimiz ýaly türkmeniň tebigaty hiç bir dünýäniň tebigatyna meňzemeýän tebigatymyz bar. O haçanna bahar gelende, ýaz gelende şu türkmen tebigaty janlanýar. Inni mehriban ýaşlaryna çalsadanna gepleşigimizde biz bir näçe türkmen milli aýdymlanmagy, saatlanmagy ussatlyk bilen ýerine ýetirýän ýaş ýigitlerimizi gepleşigimize çağırdyk. Häzir gepleşigimize gatnaşýan bagşy ýigitlerimiz bilen, saatlanma ýigitlerimiz bilen gel döwlet tanıştyraly. Ulu howaslan halipa. Bugunky günde mihmançylykda Balkan welaýatynyň zehinli ýaş aýdymçy ýigitlerine milli lewaslarymyzy, sahnamyzy, gepleşigimizi, studiýamyzy bezäp oturýarlar. Olar bilen tanışsak, arkadamyzyň yglan eden türkmeniň alternativ ýaşlaşygynyň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telewiýaşlaşygynyň ýeňijileri Hemra Nuriýew, Garaja Garajaýew şeýle-de Dörtguly Kerimow gepleşigimizde mihmançylykda ýigitlerimizi hoş gördük diýär. Aýdymçy ýigitlerimize joşup aýtmak üçin näme gerek? Sadannalar gerek. Özüm ussat sadannalar. Bizem ýörüýti, ina sadannalarymyzy şu aýdymçylygymyza bir kömek etmek üçin, o sadannalar etmek üçin haýyş etdik. Ana olar bilen häzir tanıştyrsak, Maýkuly adına Türkmen Milli Konserwatoriýanyň talibi Hojagelliýew Rahim Merdi, ana akordeon saýdyrwalyna häzir sadannalarlyk eder. Şeýle-de Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Muhamlar Köşküniň sadannalary dutar saýdyrwalyna Aman Muhammed Çarberdiýew, gyjak saýdyrwalyna Sapamarat Aman Muradow, deprek saýdyrwalyna Joşun Sapargelliýew, klawiş saýdyrwalyna bolsa Meýlis Täjew. Şeýle-de mehriban ýigitler aýdymçylygymyz öz sadannalar bilen biziň gepleşigimize gatnaşýar. Ana şu Balkan welaýatynyň ýörüýtini aýdymçylygymyzyň ýörüýti sadannalarlyk etjek, ana ýigidimiz klawiş saýdyrwalyna Bayram Mılıç anne beredim. Şeýle-de öz milli saýdyrwalymyzy ussat sadannamyz gargy tüýdükde Bayjanow gepleşigimize gatnaşýar. Onu ýigitlerimiz gepleşigimizde hoş gördük diýärse, şal sadanna! Ne mehriban ýigitler gepleşigimize başladyk. Gepleşigimize gatnaşan biziň aýdymçy ýigitlerimiz bilen sizi tanış etdik. Gepleşigimiziň başynda häzir biziň başlamyzdan haýyş edýäs bir seslerini size eşitdirmek maksady bilen bir bilelikde bir aýdymy ýerine ýetirip berseler, ondan soňra bolsa her haýsy bilen aýratynlykda söhbetleşdigimizi dowam eder. Halifa haýsy bilen başlasalar ýerine düşür. Inni şu aýdymçylygymyz maslahatlaşan bolsalar, gargy tüýdük bilen bilelikde ýanama diýär-de türkmen şu ýanama görnüşindäki bir halk aýdymyna hemmemiz bilelikde diň salalýyn. Ay göçmenine ömür başlar, gele başlar, düğmesini yengse taşlar.
Seni görün parmak dişler, gele dişler boyay. Beni yaktın balcanlı, hala otur haklarım gülcane. Gülcan otur hali harap, hali harap oy. Ayağına güllü zora, gül matının kanı karap, dağaya karap oy. Beni yaktın barzanini, ağa oturet varalma gülzane. Gülcan otir unele yar dadek on barmağını kinalayar. Yarım yaştip kanılayar dadek gileytine yakan zanini ağla otir öz maralane gülcane. Gülcan gider indirilmez aslanı kore, balcanı dünyada ağla otur kararıma gülzane. Sen aşıklara yardım koymaz, asla koymaz boye. Yine sene balcanini ağla otur kararıma gülzane. Berekella yigitler, mehran ileşler görýäňizmi? Haçanna şu türkmen yigitleri, şular ýaly türkmeniň owazyny eşdirende ýüregiňde buýsanyş duýgusy hasam bir artýar. Inni adır mehran ileşler size hasam täsirli bolar ýaly. Aýratynlykda hem yigitler bilen hem söhbetleşik edeliň hem de bulan aýdymlaryny dinläliň. Ilki gezegi ana Balkan welaýatynyň ýaş aýdymçysy Dörtguly Kerimov. Dörtguly sen ýa bir näçe wagtdan bäri aýdym aýdýan, halipalar dinleýän. Her aýdymçyň öz ýol ýörelge edilýän öz halipasy bar. Sen aýdymlaň esasy Nurberdi halipaň, Nurberdi Gulufyň aýdýan ýollaryndan. Ondan bärden aýtsaň ana Türkmenistanyň halk artisti Recepguly Kerimov. Şeýlemi? Inni ýaş aýdym çökümine bir öz ýürek buýsanjyny illeşemeden paýlaşsaň, onuň ýygyny aýdym bilen dowam edersin. Ona söz senden. Mehran arkadamyz haýatyna watanyny toýdur bayramlary geçsenýär. Bizim şu ýaş bagyş bolup täze aýdymlar işläp, Recepguly halipam şonu dinläp şu ýollara geldim. Nem sadan namaz bayramymyz anemiret bilen işläp halkymyza ýetirýär. Şu ajaýyp halipa şäherlik ýoluny açyp beren Kahraman arkadamyzyň başy dik bolsun, elmidam il bähwitli tutjan işleri rawaj aldy. Berekella Dörtguly. Indi senem eger mümkin bolsaýdyr näsadan bilen bizim kömekleşeli sana bir gowy bir aýdymlardan ilkinji aýdymy, haýsy aýdymy ýerine ýetirsek gowalar. İlkinji halipamyzyň ýerine ýetiren aýdymy Biwiniň diýen halk aýdymy ýerine ýetirip berýär. Onu sahna sana garaşa gelä.
Dolsun seni armapın hüneyin. Ay yüzüne dolu kalıp bivinim, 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 bivinim. Şehre iman, şehre yana, doymalı gel, doymalı. Vah vah ha. Damıp dulevinden bali, bivinim, bivinim, bivinim. Bivinim lan, bivinim, bivinim. Ha! Oh! Gülen Nurana kadim bunayım. Ay onun boynu olsun senin sayam, olacağım sonraya, sonraya. Bir ömür yürek, kılma takayım bu gel gayme. Vah vah ha. Bulsun kapısını kulüp bivinim, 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 bivinim. Gülün aşık didarına doymalıyım. Ay görmedikler vertenlere köymeli, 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 köymeli. Birin başına bir bileğe koymalı gel, koymalı ey. Vah vah ha. Yakınıp yatmalı koyup bivinim, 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 bivinim. O aşk şaklı yar dersen dönerme. Ay kalamanıp bibim adın yanar ver, yanar ver, yanar ver, yanar ver. Hop! Ayrılık derdinden ağlamak, ölür ben boy, ölür beni. Vah vah Como şeylerin oğlu birbirine, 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 birbirine.
ayrılık derdinden vah ayrılık derdinden ağlamam ölür ben bu ölür beni vah vah Toma şeyledir o bibin ya bibin Dörtülü berekella aydymy başlandyň eýem şol birinji bendinden tüweleme şu aydymy gowy bir öwrenendiň eýem biz duýduk sadan hökümünü. Neten näçe ýaşyňdan beri aydymy aýdýan? Sağlığımdan aydım aydıyan 4 yaşımda da mercan ailelerinin yeňçisi boldum. Yaş wagtynda bir hili aydymlar ýerine ýetirilýär. Ýaşyňa göre sözleri şo gabat gelýän ýaşyňa aydymlar bolýar-da. Indi şu wagt eýem sen şondan meräm bir näçe ýyl geçdigçe eýem şol eýem sesiň belli bir barmaly derejesine barypdyr. Tebi şu belli bir ýaşda şu ýaşlaň sesi ütgeýän wagt bolýar, çağalykdan şu ul sese geçýän sepkit bolýar-da. Şonda da eýem sen sesiň bir derece bar beripdir. Indi ýene-de bir aydymy aýdyp beräli. Halypamyň aýdyp geçen aydymlary köşgünne diýen aydym aýdyp berem. Köşgünne. Onu ýigitler sağdan bir başlasyn onu ýydynan biz kömek edip başlaýaberer. Ay rakipler izdirler izleyin ama Langra kakıp hırnoy çalıp bugün ilim şadiyan vay şadiyan Dokuz gündür diyorlardı köşkülle Ay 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 köşkülle köşkülle
Höşülle, höşülle, höşülle. Ay baba diğer dökülcan görüldüm. Ay iki aşık bombuza kazırıldı. Oh! Halayga toy tomaşa geltildi. Vay geltildi. Sizden haber sonra durdu. Höşülle, höşülle, höşülle. Oh! Halayga toy tomaşa geltildi. Vay geltildi. Sizden haber sonra durdu. Höşülle, höşülle, höşülle. Dört yıl için gepleşigimizde tölemine Balkan vilayetinden yürüytü. O tayinlen yigitler bilen bile ana sağdandan bilen Baycan Halipa var. Hem siz tayinlikli da kaçan da bir türgünleş köprek geçsen sport bolsun aydım bolsun sağ bolsun köprek şu ilmiden ama şu sesin üstüne işlep köprek ayttança şonça sesin açılya sahnada köprek çıksetsen şonça da bir yüzün açılıp sahna hasam öğrenişen erkin aydım aydiyan. Neşe halkımızın içinde bolonda ana in köp islewirilýän aydymlar bolýar. Şolong birini aytyp bere aydymlary islewirilýär köp. Şu hareketlere baranda şu esasen Oğulbek diyen aydymy islebildirýärler. Onu şu Oğulbek yerine yetirip bere. Yerine yetim mümkün bolsa. Onu yigitler başlaýar. Ayvunum koltan sen oğulbek yaşatlar. Gönlüm ruşen kalar gönlümün tayı. Dünyanın koltan sen oğulbek yaşatlar. Başladım yine gittiğine babatan hayatımdan aşığına tildi kalıp şevatan hayatımdan oğul vah oğul Oğulbek ay ay oğulbek ay ay dünyanın gevheri senin oğulbek oğulbek ya oğulbek ya dünyanın gevheri senin oğulbek
tedire Yedininde taşlar tedire Yar can Her kimin müryarı bededer Dünyanın gevheri sağda olur Yar can Basmadan dine üstüne giyin Dağmadan ayağa cımlarını Aşığına tilve vur Köbadan ayağa cımlarını Oğul Vah oğul Oğul bey, dünyanın gevheri can oğul bey Oğul bey, dünyanın gevheri sen oğul bey Oğul bey, dünyanın gevheri sen oğul bey Oğul bey, dünyanın gevheri sen oğul bey Dünyanın gevheri can oğul bey Dökülü berekeller yigitlemedem şu atadır. Bir de gedek getse hadır bir joş ortip yigitlemedem garaş otuyor. İnne hadır yigitlemede geçmeka tenmir yine de bir joş onun aydın bir yerine yetirip berin onun yigitlemede gedek berayar. Bolya mı? Onu gedek yine de senden yönü aydıma geçmeka gepleşiklemedi görüyen dedin söyle mi? Tamam. Neyme diyet gepleşiklemedi? Çal sağlanna. Onu diyelim de anla. Yer onu. Çal sağlanna. Yüzünde boy yüzünde Can can Büyüdük bütün anlarıyla Genliğe insaniye Ay tete bak boy yorgan düşün Yüzünde boy yüzünde Can can Büyüdük bütün anlarıyla Genliğe insaniye Ay tete bak boy yorgan düşün Yüzünde vay Yüzünde can can Büyümek için atı gece Genliğe insaniye Hola! Haydi şehirler gelip gelip Yaşlı boy yaşlı Can can Var idüğümüzde bulut Yaşlı boy Haydi ben o dedim başa Teşli boy teşli Can can Büyümek için anlayacak Genliğe insaniye Hayalime dua dedim başa Teşli vay Teşli can can Büyümek için anlayacak Genliğe insaniye Genliğe insaniye
koşordan koşordun oy koşordun Yüzmek için anlarıyla insani Yıkak yanağından kızlar koşordan koşordun Can Yüzmek için anlarıyla insani Havla Vay aşılarına şeker yara Yetecek o yetecek Can Şirin canım birbirine gel katacak Katacak Aşık sandı o güllerden ötecek o yetecek Can Hüybet için anlarıyla kimliğe insanı Aşık sandı o güllerden ötecek Hüybet için anlarıyla kimliğe insanı İnsani Hüybet için anlayla kendine insani insani Hüybet için anlayla doymak için anlayla kendine insani Dört kul Kerimova köp sag bolsun adiyas berekella adiyas mehmanilleşler görýäňizmi bir şeýle bir joşunly ýürekden aýdym ýerine ýetirlerinden dinleýäjä täsir edýäs. Mundan meýlekde üstünlikler ýar bolmagyny, halipalar köpräk dinläp, märekelerde biziň bayramçylyklarymyzda çykyş edip öz muştaklygyny elmidama begenip durmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Gepleşiklerimizin ýene sanlaryna da garaşýas. Köp sag bol. Mehraniyleşler çalfalarına gitpeşigimiz bizim sörmenimizde devam edýär. Görüşimiz ýaly mehriban adamlaryna özüňizden gepleşigimizde görüp oturýarsyňyz. Nähili zehili oğulumyzda, şäherçelimizde ýaşlarymyz bar. Gahrman arkadagymyz oğullarda, şäherçelerde bir näçe saatçylyk mekteplerini, bir näçe medeniýet öýlerini gurup berdi. Şol medeniýet öýlerini, saatçylyk mekteplerini şular ýaly zehili ýaşlaryň çykmagynyň özü biziň hemmämizi gowandyrýar, buýsandyrýar. Gepleşigimiziň şu elek sanna da pikirlenip, maslahatlaşyp şol aýdymçylanmady Balkan welaýatymyzyň aýdymçylaryny gepleşigimiziň bayramçylyk sanna çağırdyk. Inni gedek zehili aýdymçylamyzyň biri Balkan welaýatyndan ýanglanýarym telewizionanyň ýeňilçisi gepleşiklerimiziň öňkü sanlaryna da gatnaşyp damana ýolundan şeýle de halipalamyzyň ahal ýolundan ýerine ýetirýän aýdymçymyz ana Hemra Nurifi gepleşigimizde çağırdyk. Inni Hemra gedek senden bir joşup sözleň geçdirsen ýerinden bir halkymyza bir joşup aýdym aýdyp bersen. Biz ýaşlara şu sunadymyzy bir dünýä ýaýmana şu halipalyň bir miras öýtgüden aýdymlaryny halkymyza bir täzeden işläp täzede uşunlar hödürlemäni bir giň mümkinçilikler ötdi gahrman arkadagymyz. Fursatdan peýdalanyp mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýan can sag bolsun il ýurt bähwetli tutýan tutumly işler elmidama rowaj alsyn. Milli bahar bayramymyz bilen bütün Türkmen halkyny hem de mehriban arkadagymyzy tüýsüregimden gutlaýan goý elmidama biziň ýurdumyz aýdymsazly bolsun. Emrani bir halk aýdymlardan ýerine ýetirip bersen. Ulugy gösteri.
Ey evine giyiptir alem yeniden zaman Değişim var yan yana binler Ay binler Ay dizem ay yeniden Ey fallanın soğuk içinde Yeline Ey fallanın bana binler Ay binler binler Ay dizem ay binler Ey alkımın zahirlerine Yeline Vah alkımın karı binler Ay binler binler Ay dizem ay binler Yüzüme düşse yar yüzlere Aman ya leyzanıma böyle Ey aklından çıkyan sözleri Yeline Vah bir kâzip bana binler Ay binler Ay dizem ay elimden Ha Ha Hep ay dizem ay elimden Ay soy var ya ne yar elimden
Aşağım yanar batımdırlar Mümkün bolsa halipamız Recep Uluf halipadan bir gola gelýän türkmen halk aýdymynyň bir ýerine ýetirip bereň, ahal ýolunanam. Onda mehriban dinleşler häzir ýaňlanýarym telewäsleşiňiň ýeňjisi Balkan welaýatynyň Hemran Urifiň türkmen halk aýdymy gola gel. Kapta kakıp vurmasın vay koyun tane tane gel. Yakırmın yarım takar vakti bile gel. Gülük darine sesin vay ben garip bilmeye gel. Alelime pancara bağrım dile dile gel. Ay gönlüm bir
gelin yarımın düşkünü gördüm yarım zamanın güllerin namusuna. Ay kerler bağı yirip göderler oynaşan Kermidarın tüstünü bilbiller hayrasana. Ay men bolsam maribası tek şadelim bolor Madamin hep yılmın muşakkat bilen canım altamırdamin bir huda aşık olmam ay solduğunu kırmızı men alelime kanlara bağrım dile dile gel ay kemiğine yayırmazdım Kâfirlillâhe geldi İbn-i Cîm-i Pîr-i aynı kelâme geldi Yok görünüşe gelin yıllar tervi talâme geldi Bu sözümün ahırı sözüm tamamı geldi Ay yadar ben yarım vazını devet kalam manari Veydağı Ay yadar ben yarım vazını devet kalam alagin Emran Nuriy we köp sag bolsun aýdýasna gepleşigimize gelip şeýle gowy damana ýolundan, ahal ýolundan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berdiň gepleşikde biziň ýene sanlaryna garaşýas, üstünlikler hem hemran bolmagyny tüýsürüňden arzu edýäs. Köp sag bol. Mehran ile gepleşigimiziň bayramçylyk sany dowam edýär. Mehran illeşler gepleşigimiz dowam edýär. Şu millilik diýilende mehran illeşler her bir halkyň, her bir döwletiň öz milli senetleri bolýar. Milli sagyralary bolýar. Mysal üçin öz bir owady, öz perdeleri bilen ýa dünýä belli sagyrlamyz bar, sagyr gurallamyz bar. Şolaryň birim gargy tüýdük. Gargy tüýdük diýilende mehran illeşler näşeňki ýollar bolýaly. Ahal iline başga perdeler, başka owaz, başka ehen, Balkan vilayetinde yine şonýaly, Mar vilayetinde, Daşawud vilayetinde her vilayetin öz eheni var, öz owazy var.
diýmek biziň baý milli sunatymyz bar. Şoňa da biz buýsanýas, inni biziň gepleşigimiziň öňkü sanlarynda da Balkan welaýatynyň saatçylyk mektebiniň mollamy Bayjan Bayjaýew gepleşigimizde çağırdyk. Bayjan seni gepleşigimizde hoş gördük. Bir ýürek joşgyny bayramçylyk bilen gutlap berseň, ýylynyň sağlygyny birini ýerine ýetirip berseň. Ona söz senin. Gepleşigimiziň her bir sanyny teleýaýlymda ýaş ullarymyz, ýaş kişilerimiz, ähli halkymyz bir söýüp dinleýän gepleşigi de çalsaglarynda gepleşiginiň üstü bilen biziň milli sunatymyzy, biziň aýdym sağlamyzy, halipa şäherlik ýoluny, ata-baba gelýän milli mirasymyzy ýaşlara ýetirmekde, halkymyza ýetirmekde bir näçe o işleri edilýär. Häzir şu gepleşikde dinleýijilerimize garga tüýdük sağlyk guralymyzda estrada görnüşinde goşulyp işlenen täze bir Bagtyar Ülkem diýen sagy sowgat getirdim. Täze sagy. Täze sagy. Şonum ýerine ýetip bereýin. Pursatdan peýdalanyp biziň ýaş dähillerimizi ýöne çykarmakda. Milli senedimizi ösürmekde, milli senedimizi dünýä ýaymakda. Dünýä halklarynyň arasynda dostluk golluk ösürmekde, dünýä medeniýetini bileleşdirip, bilelikde gatnaşyklar ýoly goýmakda alyp barýan işler üçin. Gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işlerimiz damy rowaj bolsun. Milli bahar bayramy hemme halkymyz gutly bolsun. Ondan sağ bilen dowam edýär. Bajan üstünlük arzu edýär. Mehranleşer gepleşigimiz dowam edýär. Ýene de biziň aýdymşymyz ýaňlanýarym telewiziýasynyň ýeňijisi Balkan welaýatynyň magtumly etrafyndan Garaja Garajaýew. Garaja senin buýsan sözlerini eşiteli onuň ýerinden bu aýdymlar bilen dowam eder. Gedek senden. Halipa biznäme diýsen begenýäs, buýsanýas, mehriban arkadamyzyň saýasynda. Şu ýaňlanýarym telewiziýasynyň soň diýsen kan çykyşlar etdik. Halipalaryň aýdan aýdymlaryny ýerine ýetirdik. Arkadamyzyň döretip beren döwlet simfonik orkestri bilen çykyş etmek nesip etdi. Şu çykyş etmegimiz arkadamyzyň tagallasy bilen goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler elmi damy rowaşyklara beslensin.
Onu garaja näme aýdym aýdyp berdi? Halipa mümkün bolsa Türkmen halky aýdym mezmun eýledin diýen aýdym aýdyp bereýin. Öldüm gıyıt kalım kaşama Bir-birden aktır düşün Ey bir aytim kalım kaşama Bir-birden aktır düşün İyi yana düşün taşın Birimiz var eyledi Ey alyana düşür taşın Birimiz mor ildi İlele kakanlar dedi Ey yanlandı bilendi bizi Birimiz var ildi Ken vuremde de gülüha Birimiz var ildi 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 Yine vardım kavama Korkmamla doğdum Yine vardım kavama Korkmamla doğdum Yıkanmadan yanaklarım Birimiz var ilgi Ey almadan ak yanaklarım Birimiz var idi Ey bu yakati ruhi kaşri Ey digig ovadan kaşri Ey ben bilmedim olmaşı yaşamı Birimiz var eyledi Ey bileydim on fikir yaşamı Ey birimiz var eyledi Ey birimiz var eyledi Birimiz var eyledi Ey birimiz var eyledi Birimiz var eyledi Ey birimiz var eyledi Birimiz var eyledi
Vay seni sevdim bir yaşayan beni sevdim şu an karagözüm Ina ünfer oturan bolsaňyz mehriban adamlar, ussat ýigitlerimiz haýhaýdyma başlaýa ol ýerinden bir ussatlykça ýerini ýetirýär. Şon bir saýdandylar, buýsanýar, uwonýar, begenýär. Tölemene şu wagt esasy şu aýdym aýtjak bolanda, ýigitler hem bilýändir esasy şu aýdymyň hasabyny, hem şu aýdymçy aýdandan saýdana ýerlä oturýar da şonu. Sözlerini, saadana, şol kakuunu, hem ehengine. Şoň üçin mejlis täzif saadannamyz bar, özüm Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Häzir saňa bir aýdymy ýatlasyn, oň ýerini özüň dowam edäň. Mejlis onu gedeklerine bir aýdym şeýmede bir ýatlat, haýhaýdym aýtsa gowy Bir salatim boylum sallanıp geçti, gözüm ve sataştı hali burcunum. Aklım apardım esmeneylerim, hesrete zanımda alım burcunum. Onu garaja aýdymyny ýatlatdy. Mejlis häzir şu Türkmen halk aýdymy Halipamyz Gyrman maşyň aýdan aýdymyny ýerine ýetirip berýär. Gepleşigimiz ýerine bolsa, çal
Kemal Fanati Moylin Hanım geçti Gözüm kadar da sıkar vurginim Aklına pırdı gelbi feneylerim Yedre düşanım da kanla vurginim Bu idirlemekler kamatı dalay Düşünürler bilir bana Hayır Türkiye'den bir olur Horor men adam yara yetişmedi Girdim şundur derman koluma düşmedi Öterim şimdi kaldı benim Vakit radiyer girip yarım bağına Var sevdi yakın zamına Girdim abuzurla yar otağına Yen bol kafama termul olur benim uygun Men bolsam kalmatkan bunu gördüğüm Mehriban illeşler, mehriban doğanlar. Ana görüşümüz ýaly saltalana gepleşigimiziň jemleýici pursatlaryna da gelip ýetdik. Ana görüşümüz ýaly ýigitlerimiz nähili ussatlykça aýdym aýdyp berdiler. Ýigitlerimiz sadanlarlyk edip berdiler. Ana şu gepleşigimizde gatnaşan ýigitlerimize köp sag bolsun aýdýas. Goý elmedama gepleşiklerimize gelip milli sunatymyzy halkymyza ýaýmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Aýdym aýtmakda, saz çalmakda, sahnada çykyş etmekde, bedawatda çapmakda gahryman arkadaşym biziň hemmemiziň halipamyz bolup durýar. Arkadaşymyza, halipamyza, türkmen sunatynyň haqqy bolnar gahryman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başı dik bolsun, elmedama türkmeniň sunaty dünýä ýüzüne ýaňsalsyn.
Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bir taraplyk mekan ýylyna edit arkadamyzyň saýasynda goý toýlara, bayramlara ulaşsyn. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, mehriban türkmen halkymyzy milli bahar bayramı bilen tüý süregimizden gutlaýas. Goý gahrman arkadamyzyň saýasynda mehribanlar sizin görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Edit arkadamyzyň nusholuk mektebinden görelli alyp biz ýaşlara mundan meýlekde türkmen aýdym saatlarymyzy dünýä ýaýmakda öz ukyp başarnymyzy gaýgyrman işler edit arkadamyzyň bizim ählimizin halifamyzyň elmydama belentbaş aman bolsun, jany sag bolsun, ýyl ýurt bähwitli beýik tutumlary elmydama rowaj alsyn. Döwlet. Indi şolary ýaly jemleýiji pursatda türkmeniň toý dawarlary elmydama ýa türkmen halk aýdymy balsaýat ýa bolmasa kuş tepdi bilen jemleýär. Onda ýigitlere makul bilse sadanlarymyz ýigitlerimiz onda türkmeniň milli aýdymy halk dörejiligini kuş tepdi aýdymy bilen gepleşigimiz jemleýär. Onda mehriban ýyleşler ýagşy günlerde görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Arkadağı vatanıma şükratım dünya olsun. Aydın olsun aman olsun da dünya bana yar olsun. Arkadağı vatanıma şükratım dünya olsun. Arkadağı vatanıma şükratım dünya olsun. Sana dinime dağımdan koy, vurgul yoluma bağımdan. Sana dinime dağımdan, vurgul yoluma bağımdan. Tufana tuva vermezmi koy, kırmızı ağımdan. Tufana tuva vermezmi koy, kırmızı ağımdan. Ayşanlar sana yaray, ben kurban aley. Şildir şildirer, ayır koynum yandırar. Ben sana aşık olma, nedim beni öldürür. Ben sana aşık olma, nedim beni öldürür. Arkamız bilene, yurdumuz var yar. Arkamız bilene, yurdumuz var yar. Ol benim vadi bilene, yurdumuz var yar. Yurdumuz var yar. Ay alle alle, san alle alle. Ayşanlar sana yarar,
kurban kalbim. Hoba hoba hop şeyler, güçlükleri dep şeyler. Hoba hoba